Äkliňize salam dostlar, Eýstar Studio hemde Türkmen Sport TV kanaly bir näçe günlük ara kesmeden soň ýene-de öz işine başlaýar. Bizi gollap videolarymyza like basýan hemde kanalymyza agza bolan dostlarymyza öz minnetdarlygymyzy bildirýäris. La Ligada Real kynçylyk bilen ýeňiş gazandy. Ispaniýa La Ligasy 14-nji turunyna orun alan Real Madrid we Cadres duşy bolup geçdi. Gyzykly we çekeleşikli geçen bu oýunda Real 2-1 hasabynda ýeňiş gazandy. Duşlukda Realdan Eder Militao we Toni Kroos gol urdy. Cadres klubundan bolsa Lucas Perez bir gol urmagy başardy. Şeýlelikde Real Madrid 14 duşlukdan soň 35 açko bilen häzirlikçe ikinji orunda barýar. Angliýa Liga Kubagy Manchester United garşydaşynyň derwezesine 4 sany gol urdy. 10-njy noýabrda Manchester United Aston Villa duşy bolup geçdi. Gyzykly we çekeleşikli geçen bu oýunda Gyzyllar 4-2 hasapda ýeňiş gazandy. Bu duşlukda Gyzyllardan Anthony Martial, Marcus Rashford, Bruno Fernandes we Scott Daglar gol urdy. Aston Villa'dan bolsa Ollie Watkins we Diogo Dalot'un autogol bilen jogap gaýtardy. Şeýlelikde 4-2 hasap bilen ýeňiş gazanan Manchester United Angliýa Liga Kubagynyň indiki basgyçyna ýol aldy. Nicola Conte Paris Saint-Germain'e geçmek mümkün. Chelsea yarım goraççy Conte Paris Saint-Germain'e geçmek mümkün. Bu arada insider Christian Falk habar berýär. Onun ýazmagyna görä Fransuz klubu geljekki ýazda erkin agent öwrilen Conte'ni öz klubuna getirmekçi. Dünkü habarlarda Chelsea Conte bilen şertnama barada alalaşyp bilmeýändikleri aýdylypdy. Haaland ispan dilini öwrenmäge başlady. Manchester City klubunyň hüjümçisi Erling Haaland ispan dilini öwrenmäge başlady. 22 ýaşly futbolçunyň kakasy oňa özüni ähli çempionatlarda synap görmek barada rejelerini aýdypdy. Bu futbolça esasy talaşga Real Madrid hasaplanýar. Erling Haaland ispan dilini öwrenmäge bolsa bu myşmyşlaryň ýene-de köpelmegine getirdi diýip habarlarda aýdylýar. Emma başga habarlarda onuň ispan dilini öwrenmäge klubunyň baş tälimçisi Guardiola bilen gowy düşünmek üçinligi aýdylýar. Real baş tälimçisi Ancelotti öz pikirinden gaýtdy. Real Madrid kışda täze hüjümçileri satyn almakçy. Ýaňy ýakynda Ancelotti kışky transferler wagtynda Real hiç ýyl oýunçylary satyn almakçy däl diýip aýdypdy. Emma Ispaniýa sport habarlarynda aýdylmagyna görä Realyň baş tälimçisi jurnalistlere ýalan söz aýtyrýardy, öz pikirini üýtgedipdir diýip habarlarda aýdylýar. Başga habarlarda bolsa Karim Benzema saglyk ýagdaýy sebäpli oýunlara gatnaşyp bilmeýänligi üçin Ancelotti hüjümçilerinden başga hüjümçilere getirmekçi diýip habarlarda aýdylýar. Eýranyň öňkü futbol ýyldysy Ali Daly'a ölüm jezasy belgilendi. Reporters AS habaryna görä ol Eýranda bolup geçen narazylyk çykyşlarynda gatnaşanlykda aýplanýar. Ol oktyabr aýynyň başynda köpçiliklerin narazylyk çykyşlary wagtynda tutulupdyr. Onuň öňkü futbol oýnan kluby Bavaria futbolçynyň ýaly barada bir perwaýt äldigi barada resmi saytynda şeýle ýazýar. Biz Eýranyň Germaniýadaky elçihanasy bilen baglandyk. Bu sorak biziň hem dikkat merkezimizde bolar diýip klubyň resmi saytynda ýazylýar. Bugünlük şu bizde şular dostlar. Egerde şeýle videolaryň ýene-de köpräk çykmagyny isteseňiz kanalymyza abone bolmagy we videolarymyza like basmagy unutmaň diýip sizden hoşlaşýaryn.